Emne üçün kükük başkalardın uyasına jumurtkalayt? Afrika jomogu. Düýne jaralgandan beri küküktün ayabay kuş ekenin eldin bari bilişet. Jalko kükük özü üçün uya jasonu hiç oyloboyt. Jumurtkalay turgan uwakta başka kuşlar salgan uyalarga barat. Alar jokto uyalarına konup jumurtkaların taştap ketip kalat. Al küküktün balası çoňoýgon soň enesi jasaganday kılykty kılat. Jumurtkadan çıkıp çıkpay jatıp, jaňy jumurtkadan çykkandardy türtüp düşürüp, enesi alıp kelgen tamaktardy özü gana jegisi gelet. Çın-çınına gelgende anın özünün apası dağı emes alguş. Afrika jomogu gökük emne üçün jumurtkaların başka uyaga tuup kalışkany tuuraly bayandap beret. İlgeri ötkön zamanda jerene bardyk kuştardy konokka çakırat. Alarga sonun tamaktardy berip toýguzat. Ar bir kuş özünçe saýrayt. Belgili bir wagtdan giyin bary çarçaptyr. Gökük tününü jagymsyz eken. Bardyk kuşlar toktosa dagy kükük takır toktoboy goýot. Jerene aga sylyk bergisi gelip, sen bardyk kuşlardyn içinde haraketçil, syga tatykdysyň. Mından giyin sen uya salbaýsyň. Jumurtkalaryňdy başga kuşlardyn uyasyna taştasaň bolat. Alar senin balapandaryňdy çoňoýtuşat. Hiç bir kuş saga garşy çykbaýt, deyt. Mına bugün dagy jerenenin aýtkany boýunça kükükler oşentip kalyşypdyr.